Iň soňky gezejik bir zat aýdyp geçjek. Şu sözümem hiç haçan ýatdan çykarma. Ýaşym kiçidir belki, kiçem däl men 30 ýaşymda. Ýöne men ýaşan zatlarymdan aýdyp berýän. Kime nähili hormat goýsaň, şo hormaty hiç haçan almaýaňyz. Almaýaňyz. Maşgala, dost, jora, söýgüli, är, daže çagaň hiç haçan şo hormaty almaýaňyz. Her kime özüne görä hormat bermeli. Özüne görä, özi nähili, şon ýalak bolmaly. Sen kän edýäň-ä, beter köpüni edýäň-ä, aý has gowy görýän-dä men şuny. Saňa hiç haçan, saňa beterini edýändir ol, minus tarapdan. Şoň üçin hiç kime, hiç bir adam ogluna özünden beter sylagy bermäň. Öz ýalak bolman öwreniň. Çynym bilen diýýän size. Men ýalňyşdym, siz ýalňyşmaň. Bu gürlän zatlamdan soň ýanymda belki adamlar galmaz, может joralygym galmaz, может ýalan dostluklarym galmaz. Gitsinler, keşke gitseler özlerinden bilip-de. Durmuşymda gaty kän zat gördüm we tejribämi size aýtjak, diňleseňiz gaty gowy maslahatlar berjek. Birhilek men nähili adam aýdaýynmy gysgaça size. Men aslynda mesele mendemikä diýýän. Men daş-töweregimdäki adamlar joram bolsun, maşgalam bolsun, dostum bolsun şeýle bar ýanymda bir adam bolsa gujaklaýan birhilek birhili eýelenýän, gorajak bolýan, elimden gelenden kömek etjek bolýan birhilek neme etýän. Ýöne meň daş-töweregimdäki 70% adamlar Öz bähbitleri üçin hemişe hem ýaşaýanam ýaşaýan ýaşadymam görýänem öz bähbitleri bolýar sähra bamy sähra ýokmy ulan zyňk goýberýärler düşündirip bilýänmi bul dostuňmy bu seň joraňmy ýa maşgaladan birimi diýýänem bir kişi üçin däl hemme diýýän maşgala dost jora Garaz düşündiňiz daş töweregimdäki adamlardan. Şeýle bir udarlary iýen-dä, hä, şeýle bir udarlary iýen, ýöne mesele mende. Mesele men şolary eýeläp, bir hili içim bagrym bilen, jan tenim bilen. Amma garşyňdaky adam ony hiç haçan etmedi. Edenem bar. Sag bolsunlar. Alla razy bolsun. Hemişe men kyn gün, gowy gün dosty bolaryn. Ýöne etmedik şeýle bir kän, şeýle bir kän. Ýöne indi erbet bolmana karar berdim. Birhili adamlaň özi ýalak boljak. Salammy? Salam. Sag bolmy? Sag bol. Bu kadar. Indi şon ýalak bolmana karar berdim. Üýtgedimi Sähra? Üýtgejek. Gitjekmi? Git. Keşke gitseňiz ýalan dostluklar. Maňa gerek gel. Düşünýäňmi? Şeýle bir doldum-da soňky wagtlaý. Seň garşyňdaky adam şu ylgaýaň, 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 ylgaýaň. Gapdalyňdaky näme edýär? Badak atýar, saňa gezek galýar welin-aý. Şeýle bir kän ýaşaýan, şeýle bir kän ýaşaýan, indi erbet bolmana karar berdim. Dogry, ýalňyş eşdeňzok. Çynym, indi dogtorym bilenem neme edýän, hemişe o zat iletişimde. Bir hili indi men gidiren tarap bolmakdan ýadadym. Düşündirip bilýänmi? Indi dost-jora galany galan, galmadygam ýok bolsun gitsin durmuşymdan. Aslynda isleýänimem şo. Isleýänimem şo sebäbi maňa olaň ýalan gülküsi, ýalan dostluklary hiç kimiň gerek däl. Keşke durmuşymdan gitseler. Indi öz maşgalam, öz işjagazym, öz güýçjagazym bolmasyn boş nemeler bolman geçsin. Şonuň üçin durmuşyňyzda kim nähili size garşy alýan bolsa, aý borla şu taýda şeýtdi diýmäň, ikinji gezek beterini edýändir. Men özüm ýaşadym. Indi öň diýýärdim, menem indi garşylygym, garşymdaky adam ýaly boljak diýýärdim, ýöne ýene bolubilemokdym. Indi hemişe şeý diýýärdim, indi indi edemok. Indi dogtorym bilen hereket edýän. Meselem, köp adamlara araçäk goýmany öwrendim. Saňa näme edipdir bul adam? Sen näme edipsiň? Meňki köpräkmi? Oňky hiç ýokmy? Göni çykarýan durmuşymdan. Gerek gel! Gerek däl. Men başda edipdirinmi? Edipdir. Meni bar-a, hä, bilen bilýär, bilmeýänem bilmän geçsin, hä. Gapdalymdaky adamla mesele diýýän-ä, men özümde problemim bar. Gapdalymdaky adamlary şu ýüregim ýalak görýän. Ýöne gynansagam, bolmaýan eken, bolmaýan eken. Zyýany ýok. Hiç kime gerek däl. Ýene soň ýalandan jora tutup ýüregim agyrandan wapşe joram bolman ýüregim agyrany gowy. Her kimiň özüne görä bolmany karar. Sizem şeýdiň. Çynym hiç zat ýitirm. Ene saňa jaň gelip otyr. Hä? Saňa jaň gelip otyr Kim o? göreňokmy? Kim o? Jaň gelip otyr. Aa, telefon. Wagtynda iýmezlik endik tentege Wagtynda iýmezlik endik tentege Aşgazan agyrýar. Alýo. Haw! Ene. Bajy nemäni etýär, mantylar etdi, menem salat eden boldum. Ine olar o salady näme üçindir halamaý, bajasa gep gözleýär daşarda durup. Hawa, dur indi şu aşagy diýdim. Gep biri. Oýam bildi bajy. Bildi olam maňa seretdi. Gep etmändir. Biz ýaman gowy ýerden öçüp, köçeden geçeni, stansiýadan geçýäni süzüp durýar. Bajy bilen ikimiz. Näme edipdirler bajy? Neme bilen maýka bilen ädik geýip ýör. Aşagynda-da hiç zat ýok bajy. Aşagynda hem taýt maýdam ýok bolar, taýt bolsa. Ýok, ýok. Aljak gel ýöne görkezmäge aýyp bor. Onýalam gep etmeli. Azyrak edeli wajy. Onnoň mantymyzam süýji bolýar. Aýmelek mantyny gowy görýär, ýöne çagam içini boşadyp iýýär-de, et iýmeýär. Aýmelek gel. Gel okga gel. Içini boşadyp iýýär çagajygym. Kıyafetleri nereden buluyorsunuz siz Aymele'ye ya? Niye? Güzel Güzel değil mi? ya. Güzel değil mi? Yalan gel. Ne zaman bakacağız? Hı hı. Ne kadar güzelmiş ya. Kuzucuğum güzel günlerde kullan aşkım. Teşekkürler. Afiyet olsun babası. Öz elim bilen şu pytranlary men ýerin wajy. Men Ýok, bilýän. bajy sen Bajy şu men kamerany bir içeri aýyrsaň. Ne oldu abla? Tarelkamy alaýyn da. Agladyňmy wajy? Ýok. Dogryňy aýt. Çörek ursun. Ha, boldy. Gülälegiň gyzynyň doglan güni boldy. Köpiňizem soraýaňyz-a Gülälek näme üçin tiktok açanok, Gülälek näme üçin bloger bolanok diýip. Bir wideo paýlaşa akalym görüň şony bormy. Çapak çalyk diýýär we telefonyny ýere goýýar şo kamera tarapyna onnoň çapak çalýar. Görüň. Gowy gowy akylly gyz bolup gowy ýerlerde okuwlara girip gowy akylly gyz bolup ýetişsin. Taňry ýalkasyn. Sag boluň. Aý tüweleme arzuwlar hasyl bolsun mähriban käbemiz. El çarpamzok eziz myhmanlar şeýle galiba şular el çarpylarka. Eziz myhmanlar bu gün häzir sorag jogap alyşar soragyň jogabyny kim bilse Güläşiň adyndan ýörite Aýmelek sabyn sowgat dogry dälmi? Hawa hawa bar bar maşynda. Aý tüweleme. Indi mähriban käbemiz gel bir dabaramyzyň başynda tans edeli ýa. Garaz batyrjakda meni. Gel bir üýşüpjik tans edeliň ha. Sabyny mesele boldy. Hawa. Dawayçy bir üýşüpjik tans edeliň.